Gudaçylyga geldiler. Garaşsyz, baky Bitarap Watanymyza, mähriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly Prezidentine, Türkmenistanyň Ýaragly Güýçleriniň Belent Serkerdebaşysyna gulluk edýäris. Oglan meň ýanyma gelsin. Ýok diýipdirlermi? Ýog-a diýmändirler. Gudaçylyk bu ýaşululaň işi dämaý? Üç sany şert goşjak. Birinjiden, Türkmenistanyň çempiony bolmaly. Ikinjiden, dünýä çempionatynda altyn medal eýeledi. Özüňizem serhetçilermisiňiz? Iş ýeriňizden Arassa. hormat haty bilen sylaglanmaly. Dördünjiden, meň türgenlerim bilen üç gün söweşmeli bolmaly. DNK-nyň üsti bilen tapyp bolmazmy? Işlemek kadadan çykmaz! Garşydaşyň birini gola salmaly. Düşündim.